akıl yetmeyen bir sansık Prezident Sumoga bağışlanan goşgymy okajak. Halkyň seni ýigrenýärkä, nädip doglan gün belläjek. Magtyn goýun adyny ýoýup, ne ýüzüňe bile durjak. Doğrupdyr eneň seni, senden geler diýip sapa. Sen ornuňy it dogsa-dy eýesine berer wepa. Deňleşer ýalypraga, kimdir nöýdýän özüňe. Ey bi-mezhep, ey bi-gaýrat degeňok onuň tozuna. Zenanlaryň gözelligine, watanyň berkligine, duýsanyp şorlar ýazdy ýigitleriň mertligine. Sen bir orsun oýunjagy, dönügi sen gül watanyň, topragymyzyň bar baýlygyny bilýäs orsa sen